السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس همّا نذين طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي خداي تشين أترشق ومحبة لنذي والدعاء خير لنذي لطف كرم بلن قبول دبتا همّا نذا إلو نتشرين دوث يارنذ قوم خيشنذ إناتانذ أغل غيذنذ دنيا وآخر سعادة قننمك يذا عقلق بيثن إن شاء الله. geçen haftalarda geçişine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme peygamberlik berileninin 5 yıl 6 yıl geçenden sonra Hazreti Necaşi'nin gurrunları ve sahabalardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şagirdlerinden Mekke-i Mükerreme'ne et berip de Habeşe diyen yurda hicret edenlerinin gurrunları geçti. Ve Habeşe diyen yurttan 30-40 neferi gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına derru gelip fırsatten istifade edip vakttan kok gelenini illin birmani deryani yarıp gelakana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek huzuruna mümin Müslüman olup gittiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalar olup gittiler. Geçen hafta pek Allah kokladığının hizmetine de yetirdik. Ama kafirler bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin qatı şedidrak inni birine aydılacak gurrunları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 46. yaşının ahirrağına yani peygamberlik berileninin 6 yıl dolup bariyaka Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ağası ikisinin arasında bir gurrun oluyor. Mübarek yaşı 46. yaşın ahirine gelinne kafirler Kureyş Üyüşüp de Ebu Talib'in yanına geliyorlar. Ebu Talib da Peygamberimizi saklayan adam, Peygamberimizin ağası, Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın da dedesi, Peygamberimizin de dedesi yanık bulup ululdan adam. 8 yaştan meylek saklayan adam. Hulasa Kureyş Ebu Talib'in yanına geliyorlar. O hem ay diyorlar, ya Ebu Talib, إن لك سنا وشرفا فينا وإنا قد استنهيناك من ابن أخيك فلم تنهه. Ey Ebu Talib, biz sana kâhâna ettik, balliğini sakla deyip, bir müzenne de koy deyip, ama sen balliğine zat demedin, Muhammed'e zat demedin, evine geçmedin. İnni bizim tahammülümüz tamam oldu. İnni biz, zor bizim butlarımızı, Hudaylamızı seviye, aybetiye, ve bizim akıllı adamlarımızı akılsız diye botun yüzüne düşüp verensen
Biz bunu başarmayız deyipdir. Hatta tekuffahu anna ev nunazilehu ve iyyaka fi zalik. Ey Ebu Talib, inne haydur gel cenge değil deyipdir. Biz inni ceng edecek deyipdir. Ya Muhammed'i bize tabil ver, biz aşikara öldürecek deyipdirler. Ya inke çıkın orta, ağası olun, inisi olun, biz Kureyş siz bilen ceng edecek, çalışacak deyipdir, uruşacak deyipdir. Koy iki taraf helak olsun deyipdir. Sen ballığını sakla. Ohun bir Ebu Talib'e heyvur ağır gelipdir bir kep. Qavc edip kulağa sayın. İyidinden bir oluqan gurrun ma? Ohun inşallah ondan 20 daqiqadağı havsını bilen kulağa sayın bir oluqan alman derslerimiz var içinde. Ohun Ebu Talib heyvur ağır gelipdir bir gurrun ki Kureyş şunu bilen bir ballılarını Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i inni öldürecektin. Hiç öldürme yağdaya barmayadırlar bundan odal. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öz ballısını Ebu Talib çağırıptır. Aham aydıptır. Yebne ahi, ey ballıyım deyiptir. Ey doğunumun oğlu deyiptir. Kureyş gelip bana şu kepleri ayttılar. Ya şon evine geç, ya da şonu bize tabil ver, biz öldürecek. Ya da haydırıp ceng etmege, uruşmaga, çalışmaga teyyar ol deyip ayttılar. Ey ballıyım deyiptir. Sen bir bana kömekçi ol, men başarmacak işimi bana ağrım salma deyiptir. Men hatırıma duşla deyiptir. Aham peygamberimiz bir ağası Ebu Talib kömek edecek gärowy inni yuwaş öz ballasını arka olacak gärow deyip şojury fikredip bir kudretli kep aydypdyr oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aydypdyr. Ya ammi, ey ağam Ebu Talib deyipdir. Wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra hatta yuzhirahu Allah Teala ev ahlika fih ma taraktuhu. Ey Ebu Talib deyipdir. Ey ağam deyipdir. Eger şu kafirlar şu doğup batıp duran günü barakana getirip men sağelimde koysalar, doğup batıp duran ayı getirip men çefelimde koysalar, men şi Huday Taala'nın dinini çağırmamı onu da ekbermerim deyipdir. Ya men şu yolla canım verir, ya da helak bolorum, ya da şunu yüze çıkarmağa sebep bolorum deyipdir. Sümme ista'dara ve ebeka. Aham mübarek sallallahu aleyhi ve sellemin gözünden yaş akıp ağla verdir. On çıkıp gidipdir otoktan. Aham peygamberimiz mübarek gözünden yaş akıp ağla çıkıp gidenine Ebu Talib aydıptır. Hey ballıyım deyiptir. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyidine vakittir. Neyme deyiptir? Yebne ahi, fekul ma ahbebete, fe vallahi la usellimuke li şeyin ebede. Ballıyım ağat deyiptir. Bar deyiptir. Nämet ýamurtaň edibe, dinine çağırı ve Allah bilen ant borsun seni şu kafirlere tabil vermerin deyipdir. Bitin ağı ini ol qırılşar, hemmäniň gany döküler, emme seni tabil vermeýin deyipdir. Bar narahat bolma deyipdir. Ağlama mundan çüreyim deyipdir. Aham bu urrun häzirçe qanypdyr. Ey jawan dostlar, ey mümin, musulman, ayalı, erkek doğanlar. Peygamberimiz bir kep aytdy kafirlara, belki bütün alem cihana şol kefi bilen Huday Taala'nın azamatyny, Allah Taala'nın dininin azamatyny, bizim dinin beraberine mesuliyetinin uldugyny, dünya yaşap bilen dünýämi gerçi qawda bolsa Huday Taala'nın dininin beraberine çiğbinin qanatyça erzişi ýokdugyny belledipdir. Aytmanlar, siz eger Mekke'n padişahı etseňizde men şu dinimi etbermerim diýmedi. Men şu bitin Araplardan padişah etseňiz onu da men etbererim diýmedi. Ojetden gulağa seýdim. Meni yerin yüzünün padişah etseňiz, yerin yüzünün gyzyl kümüşini berseňiz, onu da men etbererim diýmedi. Yerin içindäki hazinalar,
yerin içinde kızıl kümüşlü dursun deyipdir. Bir bolmazak zat barıp ayı men elime getiren deyipdir. Şu doğup batıp durun in ulukon bizim gözümüzde görünýän zat günü gütten getiragan deyipdir. Onu da men etbermerin bir iş deyipdir. Bir yer kızıl kümüş pul dünya aylık güllük bıraktıragdyman deyipdir. Yerin gürrüňinden çykaýyl deyipdir. Şu dünyada bizim gözümüzde görünüp duran bir ulukorrak zatlardan ay bilen günma şonu getirseňiz men etbermerin deyipdir. Ýöne bir jogap beripdir. Bitin kafirleri ýöne doňdurypdyr. Kipletmän goýupdyr. Kipleri yer goýmandyr. Yani o duruvertdirler. Ayı getirseňiz, günü getirip men elimde goýsaňyz da yerin gürrüňinden çykyn deyipdir. Onu da men mesuliyetim ma Huday Taala bana buyruk etti. Yani Huday bana buyurdu. Sen iş etmeli, dine çağırmalı. Hudayın buyruğunu men etbermerin deyipdir. Bu 2-3 yani ulukon ders var. Awj edip hawsale bilen gulak asaýyn. Derdimi de derman gürrüňlerdir. Awwalana din yani Huday Taala'nın buyruğu. Yani yaradan Allah Taala'nın raziçılığı şoň içinde. Yani şonu etmesen Hudaýyň gahrı şoň içinde diýdi. Peygamberimiz öýden eger aýy günü getirseňizde eger tamam mülklerimi bana berseňizde men Hudaýyň buyrugyny etbermerin diýýär. Bir der Salman adamız var bunun içinde. Ey mümin Müslüman da Allah. Dünyanın beraberine bir dünyadan bize verilecek olup tuqa dünyanın beraberine Huday Taala'nın buyruğunu etbermelilerliğine. Näme deyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Ayı getirseniz, günü getirseniz de men şu Hudaýyň buyruğunu men etbermerin deyipdir. گر جهان پیشت بزرگ و بی بنیست پیش قدرت ذره‌ای میدم که نیست ay gün yıldızı ne kadar ulukan ne kadar kan bütün bir menzume şemsi ulukanlar deyip aydiyet ger cihan pişet buzurgu bi bonist dünyanı öğreyen hey ne kadar ulukan bir kehkeşarları öde milyarda yıldızlar var içinde ne kadar ulukan deyip aydiyen pişi kudret zerre-i midan kenis. Ey mümin Müslüman, ay, gün, yıldız şu görýände atlamy bey Allah Taala'nın kudretinin beraberine zerre de deyipdir. Sar qarınçan ayakçı de deyipdir. Bir insanla kişiçik bolansak bile bizim gözümüzde ulukan görünýär. Özümüz beter kişiçik bolansak bir dağın ýanyna duramyzda sen görünýärmi bir dağın ýanyna duramyzda. Sen görünýärmi da ay gün yıldızla bile ulukan bolup görünýär. Emma fişi kudret zerre-i midan kenis. Allah'ın kudretinin ýanyna zerre de deyipdir. Hiç zat deyipdir. Şol Huday Taala'nın buyruğu var. Ey benden falan iş et deyipdi. Şol beyik Allah Taala. Yok men bir tane dünyamma bir otocuk gerek, perdecik gerek, mubulcuk gerek deyipdi. Şol beyik Allah Taala'nın buyruğundan näjile çykamadı. Peygamberimizin aýdyp duran kefini göreýin. Yerwen dursun deyipdir. Ay bilen yıldız, ay bilen günü getirseňizde bana, şonu men adım etseňizde Huday Taala'nın buyruğunu men etbermerin deyipdir. Betşi taada iki tane ulukan bellemeli adamız var. İki urun qaw düşüneýin, hawsale bilen oham iýin alyp gideýin. Ey mümin Müslüman dogallar. Ey mümin Müslüman dogallar. Ey mümin Müslüman dogallar. Biz Allah Taala imanımız ba emma Huday Taala näme diýär? A'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Ve ma qadarullah hakka qadrihi. Kafirlar Huday Taala hak hormatını koymadılar deyipdir. Ve ma qadarullah hakka qadrihi. Kafirlar Huday Taala gelişigli formasına hormat koymadılar deyipdir. Huday Taala şayestegisi var formasına ta'zim etmediler, ululamadılar.
Hudaýy we Hudaýyň gurrugini kiçi tutdylar diýipdir. İýdi näme? Wal ardu jemi'an qabdatuhu yawm al-qiyamat was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Yer we göň hemmetini üýşürüp Hudaý Taala'nın gabzasynda diýipdir. Hudaý aýdýaşyny Suriye Zumar 67-nji aýatda. Yerin şodurşy, göňler, asmanlar tamam manzumelen şodurşy. Matwiyatun bi yamini hemmeti üýşürilje Hudaý Taala'nın gudratynyň elinde diýipdir. Halany mederin diýipdir Hudaý Taala. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek minberiniň üstünde ýanky aýaty okypdyr. Näme aýatdy? Ýanky okuýanymyz. Wa ma qadarullahu haqqa qadri Hudaý Taala'ny hak hormatlamaly formasyna Hudaý Taala'ny ululamadylar. Şu aýaty okyp Resulullah'dan tefsirini aýdypdyr. Farajafa bi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem el-minber hatta qulna la yakhirranna bih hadisun sahih. Hudaý Taala hak hormatyny goýmadylar kafirler. Hudaý Taala'ny ululamadylar. Şu aýaň tefsirini aýdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimizdin eteğindeki minber titrepdir. Şu haybatyn götürüp bilmäni. Hudaý Taala'nın azamatyndan gurrunmelensen minber titrepdir. Sahabeler aýdýa, hatta gorkdyk, la yakhirranna bih. Ey Hudaý minber Resulullah'ny yıkamasa diýipdir. Agaçtan bolan minber jydamany titremäge durdy diýe. Haybatyn götürüp bilmedi diye. Näme görürüm? Kafirler Hudaý Taala'ny hak hormatyny goýmadylar. Hudaý Taala'ny ululamadylar. Hudaý Taala Azizul Cebbarul Mutakabbir digini ululamadylar. Şo görürüň tefsirini aýdanlar. Peygamberimiz hatta mübarek elini ady oýnady berdir. Ewne, ýydyne Hudaý Taala'nın azamatyndan görürüň berip aham minber titremäge durupdy. Ey la yakhirranna bih minber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem menen bile yıkılamatın diydik. Hadisun sahih. Sahih-i Bukhari'de, Muslim'de var. Kafirliğin ýagdaýy Hudaý Taala azamat goýmaýarlar. Bir beýik Allah Taala azamat goýmaly. Resulullah jan görüň näme diýe? Eger aýy getirseňizde, eger güni getirseňizde, aýy güni yaradan beýik Allah men buýrugyny goýmar nahyň diýipdir. Aýyn näme bolupdyr? Aýyny yaradanyň beraberine. İmanly dogly ýüregimde salmaly görürüm men haşy. Oglan oýun görürüm däl haşy. Ger jahan pişek buzurgo bibo nist. Pişek kudret zerre-i meydan kenist. Yer göň, yeriň içindäki gyzyl, kümüş, pul, yer göň, apartman, sahtymalla bizim ýanymyzda ulukon. Nädir ulukon diýsekde? Allah Taala'nın gudratynyň ýanyny zerrede däl diýipdir. Dinäjire oham Hudaý saklasyn. Biz Hudaý Taala'dan başga zady ululap, dünýäň zadyny ululap, Hudaý Taala'nın azamatyny ýüregimizden çykarsak, asen gurrungyny agzap bolmaýar ki, ol kafirliň ýagdaýy ki, musulmanda bolmaly ýagdaý däl ki ýok. Ondan çirin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir dua diýmişdik, oham bu gurrundan çykaýyn. Peygamberimiz Allah Taala bilen munajat edenine aýdýanmışdyk, ey Resulullah'ın ümmeti. Bizim Peygamberimizin ediyen dua etişi. Allahümme inni a'udhu bi ridaka min sakhatika ve bi muafatika min uqubatika. Hudaya hudawanda maňa qaharda bolma. Hudaya menden rahadi bol. İdi la uhsi sana'an aleyk anta kama asnayta ala nafsika. Hudaya hudawanda Hudaý Taala her tisli tesbih aýdyp ýydyňdan aýtýanmyşdyk. Ey bar Hudaýa, men seni ululap öwüp bilemem. Ente kema asnayta ala nafsika. Hudaýa sen özüňi tanyşyň ýaly. Sen özüňi ululaýşyň ýaly. Sen özüň näjiri öwýän bolsaň sen şojary Hudaýda diýip goýýanmyşdyk da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Hudaý Taala wagty ki Hudaý Taala aýtýar diýip, bu aýet aňyrdan nihayet ta'zim, nihayet ullamak bir musulmanlyk goýmalydyr. Ol kafirdir. Ve ma qadarullah hakka qadri. Hudaý Taalanyň hak hormatyny goýmaýandyr. Emme sen men peýgamberimiziň berýän jogabyny gör. Aýyny getirýän diýipdir. Aýyny näme diýipdir? Hudaýyň buýrugyny men bermerin diýipdir. İkinci diýer falmanladymy? Aýyny getirýän men Hudaýyň buýrugyny bermerin diýdigi näme diýdi weliýe? Ey mümin, ey musulman. Yani men dinimi dünyaga satmaryn diýdi. Şonu aýtdygy weliýe adam. Dinimi men dünýäge satmaryn diýdi. Allah Taala'nın muhabbetini, Resulullah'ın muhabbetini men dünýäň beraberine satmaryn diýdi de. Aýyny getirseňizde men Hudaýyň buýrugyny goýmaryn diýipdi. Ondan şirin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz mümin musulmanlara ummatyna can çekip bağryn ýakyp bir gurrun aýdypdyr gowjetde kulağasy. Badiru bil a'mali fitanan ka qita'il leylil muzlim yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan ve yumsi kafira ve yumsi mu'minan ve yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Hadisun sahih rawahu Muslim. Ey ummatym diýipdir. Ey mümin musulmanlar diýipdir. Kulagyňyzy geriň, gözüňizi açyň, hawasyňyzy jam edin. Basymrak amal edin diýipdir Peýgamberimiz. Yani çyllaň diýipdir. Günüňiz güýmemäň, haçandan öňçe bir zaman geler diýipdir. Her form fikirle, her form iýdele, her form aqidala imanyňa zerer berjek bolup duran şu zamanda görersiňiz diýipdir. Bir togar adamlar musulmanlar diýipdir. Akşam yatanna kafir bolup gitýär diýipdir. Peýgamberimiň aýdan ki akşam yatanna musulmanlar diýipdir. Erti turanna kafirdir diýipdir. İýdi näme? Nähilna bolajak? Akşam yatanna musulman, erti turanna kafir. Erti turanna kafir, akşam turanna musulman. Näzir bir wagtda bolýar? Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Dinini satyp goýberer, adajyk dünýeden çürüýär. Dinini satar diýdi, näme diýdi? Ey can dostlar, ey müminler, ey musulmanlar, dinini satmak diýdi näme? Yani Hudaýyň razyligi maňa gerekkä, şu pul bolsa bolýar diýdi de. Dinini satmak diýdi şo da. Näjile musulman adam şo ýagdaýa barmaly? Beýik Allahyň azamaty kalpde bar bolsa, Peygamber janyň ders alaylyň. Aýyny getirýän diýipdir. Ýeriň hazineler dursun diýipdir. Muna agdap bermän diýipdir. Aýyny özüň getirseňiz de Hudaý Taalanyň buýrugyny men bermerin diýipdir. Peygamber janyň oňa bide edip ders edip aýtyşyny öýde. Oňa bärki adam näme diýe? Iýdele, fikirli, aqidalaryň köpelen zaman. Ay, zindigiň daraşyga düşüp bolýan. O ýerde halal haram minnep bermelidir. O jüre gurran kändir diýen adam elbetde kafir şuladyr. Eger şoda şuna ýazsa, Hudaý üçin aýdýan, hak gurruna elbetde kafir şoladyr. Elbetde Ebu Cehil'in ikizde bedessin. Namaz okuyan bolasın, namaz okuyan bolsun, arada tutýan bolsun, zekat berýän bolsun. Eger şu kefinin gaýty diýenmese elbetde kafir şoladyr. Ey halal haram bizler innep bermelidir. Dünýäň zindigi ýaşaýyşda gerek akim. Elçik halal haramdan diýen adam halis kafir da şoladyr. İmanın täzelemeli oladım. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah aýtmaly oladım. Basymlykda imanın içine girecek bolsa. Mine Peygamberimiz aýdypdyr. Fitenen zamanymyzda gerek görürüm, hak görürüm. Rasulullah jan şu zamandan çyryp aýdyp goýupdyr. Bir zaman geler fikirle, aqidala, her jere bernamada köfeler, şu zamanda görersiňiz diýipdir. Akşam musulmanlar diýipdir. Erti turanna kafir diýipdir. Yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan yumsi kafira. Günni musulman akşam öýe barýa bir kefe aýdakany kafir bolup ýatýar diýipdir. Ve yumsi mu'minan ve yusbihu kafira. Akşam Allah Allah diýip ýatýar diýipdir. Erti bilen turýa, ay bu ýerde halal haram innemelladir diýip turýar diýipdir. Turan boýuny kafir bolup diýipdir. Nämeden şirim iýdi? Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Hudaýyň razyçylygy gerek dälliýe,
şu dünyadan çürüyüm deyipdir. Sahih Peygamber canın aydan söz. Oham bir gurrun mada, koy gurrun kamil olsun inşallah tamam edeyim, bu gurrundan çıkayım. Şol haramın bir füyücülüğü var. Öz yandan özün doğrulayan da şol haram iymek, şol haram giymek, şol haram minmek, şol haram oturmak gerek de füyücülüğü var da özünün şomuğa. Ona Hazreti Mevlana Allah Teala günahlarını mağfiret et, cay cennet etsin näme diye. Ey besa şirin için şeker bobadı. Ey besa şirin için şeker bobadı. Lik zehr ender şeker muzmer bobadı. Ey doğuncağım deyiptir. Kan füyücüzat badır, ey şeker yal füyücüdür deyiptir. Yöne lik zehr ender şeker muzmer bobadı. Şu şekerin içinde zehir var deyiptir. Haramlığı var deyiptir. Kan füyücüzat badır deyiptir. Taşından füyücü. Ah onun içinde zehir var deyiptir. O zehir kâde yeminni, Huday saklasın, iyidi, yeminni, ya oturdu, ya şunu sürdü her nâmetsin şu harami. 3 ay sonra belli oluyor bedenine zehir iyidi da. Aham bir bereketlik, şumluk, her zire zererler görüyor. Ah şu haramdan o diye. Yo bilena 5 yıl geçtir, 10 yıl geçtir, keyif edip yaşak ketmemi. Dünyada bilmedi ruh çıkanını bilir. İşte iskin ruh çıkar şu anda görecek onu. Zehri varmıştık o füyücüğün. Ol semmiştik. Halalla şocirep. Halalcak iyi bitişen değil mi? Lezzetin tapyanlardan, ibadetinde. Lezzetin tapyanlardan, ediyen işinde. Bereketin tapyanlardan öyünde. Yok aslen halalın lezzetin bilmeyen mi? Bilmesen bilme. Hudaya idiyadide dursun. İşte ruhun çıkanını bilirsin onun lezzetini. Hakkaydı gözüne kokadiler şu. Şonda näme belli bolar. İnni ol haram füyücülüğü var diye yok eteğinde zehir var deyiptir. İyidinden näme deyiptir. İn şenidi mu be muyet guş bad ab hayvan است xordi nuş bad. Şiyankı eşten gurrunun mara. Men eşten gurrunun mara. Men adını gurrun diyme deyiptir. Bibirthu sana dünya ahir gönülmek beriye şu kefimi içten şu yankı aydan gurrunumu hazmedip içip bilsen nuşu canın olsun gönülüm deyiptir. İnşenidi mu be muyet guş bad abi hayvan است xordi nuş bad şılaydan gurrunum ma yamet şekerle vardır bir tofarla eteğinde zehir vardır. Haram da olsa füyücü görünüyor, eteğinde zehir var, semma, şunu kov düşün, şol sem, ya dünyanda ya ahiretinde belli olayandır diyen gurrunum ma, bana adı gurrun değil deyiptir. Bir sana dünya ve ahir gününmek beriyen su, eğer şılaydan gurrunumu suumu içten, nuşe canın olsun gönlünün deyiptir. Hulasa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kudretli kefay deyiptir. Allah'ım şahid, eğer aylar, yıllarca Huday berip dursa, hizmetini de eşitip dursa, fakat şol Peygamberimizin gurrununun sinne oturuvermeli. Näme deyipdir? Ay getirden çefelimde koyun, günü getirden sağelimde koyun. Men Huday'ın buyruğuna vermerim deyipdir. Sana bana derstir da dinimizi dünyak satmasızlığa o Huday Teala'nın azametini yüreğimize salmağa. Hulasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 46. mübarek yaşının ahirine şuurun oldu. Oham Ebu Talib ihsas ediptir bir kafirle innetisini bilen Kureyş bir ballimi öldürecekten deyiptir. Oham öz ağı inlerini çağırıptır Ebu Talib. Kafirlerini de, Müslümanlarını da. Haşim diyeli Peygamberimizin qarrı kakası. Türkmen atası diye. Qarrı atasının o yönellerinin hemmesini üşürttür Ebu Talib. Ey ağı inlerim deyiptir. Kureyş Muhammed'i öldürecek bolyarı deyiptir sallallahu aleyhi ve sellem. Gelin üşeyliyim deyiptir. Ya hemmemde qırlayliyim, ya bermeyliyim deyiptir. Oham Peygamberimizin ağı inlerinden فَأَجَابُوا إِلَى ذَٰلِكَ مُسْلِمُهُمْ وَكَافِرُهُمْ إِلَّا أَبُو لَهَبْ فَإِنَّهُ فَارَقَهُمْ وَكَانَ مَعَ قُرَيْشٍ. Peygamberimizin ağı inleri
hem kafir bolsun, musulman bolsun, hemmesi yok, öldürmäni bermez dipdirler. Birce Ebu Leheb bereyliň dipdir. Ebu Leheb otokdan çıkıp gitipdir. Ebu Talib aýdypdyr, Muhammedi bermäýin dipdir, öldürmäge sallallahu aleyhi ve sellem. Kafir musulman garyndaşlarda bolýa dipdir. Biz ölüşek Muhammedi bermeýär dipdirler. Oham şol Beni Haşim diye öýleri bir dereňçinde oturýanmışdykle peýgamberimiň garry kakasyndan öýnelli. Kafirler bu gurrunu eşitipdirler. Eger bir Muhammedi öldürjek diýseler, ondan Mekkeň hyýabanlary, oýlary qandan doljak. Onda hükmen qırılışık kän boljak, hiç wagty üzüljekkä. Gelin oturşaýlyň bir bernamada köýleýin dipdirler kafirler. Fejtema'u fi wadi al-muhassab. Olqon adamlary wadi muhassab diýen bir oýun içinde oturşypdyrlar. Onu öldürsege qırılışık kän boljak. Ebu Talib de öldürtmäýli wati. Tamam ağı inleri, musulmanları ve kafirleri. Musulmanlara musulman deyip, kafirlerde ballimiz deyip, berjek dipdirler, öldürmek bolmaz dipdirler. Oham kafirler bir oturuşup, öz aralarını wädeleşip, qasam içişipdirler bir gurruna. Aw qulasın tarihte bir ulqan bir gurrunlanmaydı. Näme etmeli? Alla yunakihuhum, ve la yubayi'uhum, ولا يخالطوهم ولا يكلموهم ولا يدعوا شيئا من أسباب الرزق إليهم ولا تأخذكم بهم رأفة ولا يدخلوا بيوتهم ولا يقبلوا منهم صلحا حتى يسلموا إليهم محمدا صلى الله عليه وسلم. شورunu yazıp Kabe'nin orta arasına kıstırıp koyuttur kafirler. Yani näme? İnni demeýler, şol Muhammed'in qaryndaşlary bilen hemmemiz qasam içýäs, muamele etmeler. Şola bilen alışveriş etmeler. Şolan gıyydını alıp şolara gıyyd vermeler. Şolara hiç qaytyňydan hatta salam aleyk etmäne adamyz ýok. Şolara bir yerden bir zat arfa buğday satmana gelsele, öňçek ödümiz baha kıymet bilen almaly, şolara yetirmeler. Şolan öýüne barmalar. Şolan birini öýe salmalar. Hulasa şolara ýüregimiz awymalar we şola bilen bi hiç unwan sulh etmeler taýinki Muhammedi gelin öldürägen diýen çäle sallallahu aleyhi ve sellem. Şuurunu ýazyp tekmil gaýymlar qasam içişip Kabeň içinde goýupdyrlar. Şular ýaxşy horlaýlyň ya Muhammedi täwil bersinler ya açlykdan ölsünler şular diýipdirler. Oňa muny ýaxşy gaýymlapdyrlar. Başga ýerden kerwan gelýän momal iý biçke satmana Ebu Leheb ýortyp çykýan momal. Peygamberimizin sahabaları da var satın alacak bolanda Ebu Leheb aýtýanmışdyk. Ey Qurayş, bahara galyň. 2 iste, 3 iste bahara galyň, goý bila alyp bilmesinler aja ölsünler diýip. Öz agasy Ebu Leheb turýanmışdyk hemişe. Oham kafirler bahara galansaň, bilara satylmany ýene boş aýtýanmışdyk sahabalar. Akşam ýatjak bolanlaryna Ebu Talib aýtýanmışdyk. Hemme kişi ýatyp galanda Muhammed tur diýanmışdyk. Resulullah can turup beýrekde başga bir mesela Hazreti Ali'nin jaýyna ya başga biriniň jaýyna ýatyryp ol Hazreti Ali'ni ya başga birini peýgamberiň jaýyna ýatyrýarmyş. Bir wagt kafirler gelip oglunça gijansini öldürüp gidamasylar diýip. Mübarek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin günni akşam ýatýan ýerini jaýyny park berýärmişdir. Heýwir kynçylyk bolupdyr. Ellerindäki iýiçkiler tamam bolupdyr. Gaty horluga düşüpdirler. Hatta bir şu dereleň arasynda käde aýaklaryny etene bir zat takır etip ses etýänmişdik. We binäme aýtyp çykarýarmyşdyklar. Görsele diýen hamy. Onu çykaryp, onu kakıştyryp, ýuwuştyryp, şonu bişirip ýemäge öldüripdirler. Beter horluga düşüpdirler. Odal malikan serwetli Hadice, enemiz Hadice radiyallahu anha. O da ahir ömürräkleri, o da tamam malyny Resulullah canın dininden çürüyüm, İslam dininden çürüyüm sarf edip, o da şu horlukta gezip verilmiştik. Oham Peygamberimiz da horluğun içinde de olsa, giyici unniydi kavmini dinine çağırıp duranmıştık. Başka yerden misafir gelýärleri, hac vaktında, şu vaktta, fırsatı ellen vermeyeni 3 yıllar öz zahmeti bilen bolupdyr. 3 yılın üstünden geçýär. Heýwir horluklar bolýar. Hatta oglancıkları den analary azbes aşlykdan ağlaşanlaryna dereň aňyrtyna eşitilýänmişdik. Beter horluk bolupdyr.
Oham 3 yıl kamil geçipdir. Peygamberimizin mübarek yaşı 50-nji ýaşa gelipdir. Muharrem ayda kafirliň biri Züheyr diýen kafirin ýanyna barıpdyr. Gowgulazy. Oham barıpdyr, aýdypdyr: "Ey Züheyr" diýipdir. "Aradita an ta'kula at-ta'ama wa tashraba wa akhwaluka bihaythu ta'lam?" Hani insafyň diýipdir. Öz doganlaň diýipdir. Benu Haşim daýlaň, olaň daýlarymyşdy. Daýlaň bu kadar horlukda gelipbe, iýiçi gülüşip gelipbe diýipdir. Insafyň kabul edýärmi şoňa diýipdir. Aglaşyp ile çağılan sesini eşitýätiň, zinalan sesini eşitýätiň, insafyň kabul edýärmi diýipdir. Oham Züheyr aýdypdyr: "Ey men razy däl" diýipdir. "Ýöne ýekejel elimden zat gelen ak" diýipdir. "Näme deýin men" diýipdir. Oham bärki adam aýdypdyr: "Men bada sana ýoldaş" diýipdir. Kimi diýipdir? "Aýryly şu kagyzy ýyrtaýyl" diýipdir. Käbäň ortasyna gystyryp goýan kagyzlary bar. Indemelek mamil etmeler, şolary iýiç gelipmeler diýip horlawatyla kagyzy bar, ýyrtaýyl diýipdirler. Aham Züheyr aýdypdyr, "Bolýa" diýipdir. "Ýöne ýene bir adam özümize ýoldaş tapaýyl 3-nji adam" diýipdirler. Bolýa 3-nji Mut'im diýen adamyň ýanyna bardypdyrlar. "Ey Mut'im" ýanky kef aýdypdyrlar. "Näzire sen insafyň kabul edýär? Ola Benu Haşim horlukda, kynçylykda." Mut'im aýdypdyr: "Men bir zadym elimden zat geljek däl" diýipdir. Oham bile aýdyp: "Bire 2, senne bir nefer 3 bolýar. Onda 4-nji ýenilerini tapaýyl" diýipdirler. 4-nji ýene tapdypdyrlar. Bolýa 5-nji ýene tapaýyl diýipdirler. 5-nji ýene tapdypdyrlar. Indi 5 boldylar. 5-ni näme etipdirler? Akşam oturuşypdyrlar. Erti bolar, bitin Qurayş Käbäň ýanyna üýşýärler güne ertine. Men özüm keplerini diýipdir.